Bu keselin adı Alzheimer. Näme kesel käbi? Bu adamın ýat kesligi bilen bagly. Ilki adamın ýat kesligi gitýär. Günnelik etýän işlerini ýatdan çykarp başlar. Adamın atlaryny we ýüzlerini unutup başlar. Bu derde duşan adamlaryň ýadyna köplençdiňe bagtly günler galýandyr. Bu derden ne iş edip bolmadymy? Başlaň. Gynansak da medisinada bu derdiň dermany ýok. Ýöne gözleginde. Mundan soň wagt tapyp kalkaňyzyň ýanyna boljak boluň. Sag boluň. Sağ ol. Kaka otyrdyňmy? Sen kim? Men oğlun kaka. Hovan soň wuraçlar näme diýdi? Wraçlar gowy diýdi kaka. Hemme zat gülýäli. Kaka ýöre gideli. Menim işe gitmeli. Bora oğlum, ýör. Ýör, ädirjek bol. Kaka uly bolmak aňsat dälekin Seniň nanyň ýen günlerim cennet Inni ijek bolup bardywym çörek Onnyň ýerin müňdewim minnet Ýalygyn sirana düşüpdir diýde Käbämiň saçlarym bugün çalekin Ulu oya batıp ötüpdür diyeceğim Kaka uly bolmak aňsat dälekin Ulu oya batıp ötüpdür diyeceğim Kaka uly bolmak aňsat dälekin Kaka uly bolmak aňsat dälekin We pasy dostlardan dolupdyr daşym Şolaryň öňüne aşagy gelýär Zalim düşmanlara egmedik başym Şolaryň öňüne aşagy gelýär Zalim düşmanlara egmedik başym Ulanmak çynlanam kyn eken kaka Dostum bilen oýnamagy seýerdim Durmuş ol çağala oýnum bolsady Ýadan wagtym oýnajak däl berdim Kaka uly bolmak aňsat dälekin Durmuşuň agramy asly ýar çepden Hemme zadaçdan gaýdusy ýürek Dik başyny egip basly ýar getden Hemme zadaçdan gaýdusy ýürek Dik başyny egip basly ýar getden Kaka uly bolmak aňsat dälekin We pasy dostlardan dolupdyr daşym